من أبدع الكون سوى سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله. Obada innelmän nuran gaflardan kawulyp beren bir garyp dünýeden geçdi diye. Inne Hudaý bilen sap ýaşama barada. Obada innelmän nuran bir garyp gafdan kawulyp beren salamyny alman duran adam dünýeden geçdi diye. Inne şon janazasyny okuymana, ýuga salyp ýumana ona adam ýogan tek. Hulasa bir ýerden bir zat kökle, eýdip maňa adam tapyp, meni kefellep, meni jaýly ýalla, jaýlandan sonra doga okuymallarmy oňa, tewhidi bermellermi? Oglu bolmaly bende Huda näme etjegin bilmäni. Owa innen hak ony. Owaň daşynda bir çofan ma diye, şo çofanyň ýanyna baryp aýdypdyr. Çofanaga dipdir şeýle. Meňe dädem dünýeden geçdi, hiç bir howsary da ýokdy. Bir innäp duran ýok, jaýladyk sagaman. Ýöne şoň ahiretini gaýyk etýän şoňa bir doga etseň dipdir. Bir çadır tıkıp ýa-da berip olanykly ýok. Oňşa taýda çofan kabula wakyp doga etdi diye bir tamam boldy, doga etdi. Ol oglanyny taňyny berip izah etdi. Ertesi gün ýortyp bardy diye çofanyň ýanyna. Ey çofan, sen näme doga etdiň? Näjere doga etdiň sen? Men dädemi akşam cennetin bostanlaryny gördüm dipdir. Hiç kim oňa namaz okuymana razy dädiler. Oňa ayet tewhidi bermediler, howslary ýokdy. Onu da şu cennete girdi. Oha men soradym, däde sen ki cennete girjäň adam dädiň. Sen ki bir ibadatyň ýok, edafa bir edeni işiň ýok, sawgadyň ýok, cennet satyn alar ýalap. Ýöne näme sebepli cennete girdiň diýeni ona ogul sen owadan çykyp şu çofana doga etdirdiň. Çofanyň dogasy men alqalyjan cehennemden dawdakdan. Çofanyň dogasynyň bereketine men girdim dipdir. Oham şonu baryp çofana aýdanna sen näme doga etdiň, näme etdiň diýeni çofan molla däl, ahunnet. Ýöne saf sadak bolsaň Hudaýyň kabul etýän aýtýas. Şonu çofan aýtýan, balle mene eden işim ýok, ýöne eden dogam şitdi. Ya Rabbim, şu bir howsary ýok, bir ýetim ýalak, bir hiç kim ýok bolup duran bende. Eger aş susuz bolup maňa miman bolup gelen bolsa şu giýje, men dawar ýakyp şunu hormat ederdim, garnyny doýurardym, syýlak ederdim. Ýöne meňe mimanymda saňa miman boly özüň hormat etdiп bir rahmatyka şu dogan etdim. Sen mimanyň şu men mimanymda diýdim, şoňa hormatyna geçilen bolanmasa men eden işim ýok diýipdir. Saf bolmak gerek ey musulman doguldy. Her kimiň näme mukdar bolsa ahlasy şol gadar açylan hakyň dergasy. İmanyň gadyryny bilmeli. Bir nefer musulmançylygynyň gadyryny bildigidedir. Namazy geçdi, geçmedi bolsa. Bir nefer imanyň gadyryny bildigidedir. Arazasy geçdi, geçmedi, göz teleke gördü, görmedi, gıybat etdi, etmedi. Musulmanlary ýüreginden ýaman gördü, görmedi, ýok. İmanyň isteýän zady şeý musulman doguldy. İman näme isteýär? Ýa-da aýtdym, Hudaý ullaň, Hudaý Taalany ýa-da salýan zatlar ullaň, Hudaýy ýetirýän adamlar ullaň, bir de Hudaýyň razy boljak emellerini ullaň. Şola bilen saf sadak bolup dünýeden geçsen, inşallah Hudaý Taala hemmemize iman nasip eder. ولا إله إلا الله من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال